Salam ele hormatly adamlar. Garaşsyz wagt bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşmege başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornabasary Berdimuhammedowyň hemem maliýe we ykdysadyýat ministri Serdarowyň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Onu geljek ýyl üçin Türkmenistanyň döwlet budjetini işläp taýýarlamak boýunça işleň barşy barada ykdysadyýat we maliýe ulgamynyň ýol başlarynyň hasabatlary dinlenildi. İş maslahatynyň başynda hormatly prezidentimiz häzir dünýäde bolup geçen wakalarlaryň baglykda 2022-nji ýylyň baş maliýe meýilnamasynyň taslamasyny işläp taýýarlamaga aýratyn üns berilmeligini belledi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzy ösdürmegiň kabul edilen durmuş we puwduklyň maksatnamalarynyň ýerine getirilmegini üçin etmek üçin netijeli çäreleri görmek zerur bolup durýar diýip döwlet başlygyna aýtdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz maliýe we ykdysadyýat ministri Serdarowa söz berdi. Minister ýolbaşlyk edýän idaralar tarapyndan döwlet budjetiniň taslamasyny taýýarlamak boýunça ýerine getirilýän işler hemde maliýe budjet syýasatynyň ileri turýan wezipelerini üstünlikli çözmek maksady bilen görülen çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzy vilayetler hemde puwduklary durmuş ykdysadyň ösdürmek hemde senagatlaşdyrmak barada maksatnamalaryň ýerine getirilişi hatabatyň aýratyn meselesi boldy. Minister tanlyk ykdysadyýa geçmek boýunça konsepsiýanyň durmuşa geçirilişi barada hatabat berip, häzirki wagtda esasy ulgamlaryň ýaklytyna ýöňdebarjy tehnologiýalaryň işin gorunuşdyrylýanyny, tanlyk hyzmatlaryň görnüşleriniň giňirdilýanyny aýtdy. Ykdysady ulgamyň idaralarynyň işini kadraşdyrýan, degişli kadraşdyrjy hukuknamalarynyň durmuşa geçirilişiniň ýygydyly seljerilýäni barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetini işläp taýýarlamak bilen baglanşykly meseleleriň ýaklytynyň ýetişgen seljerilmeligini belledi. Döwlet başlarymyz daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan hemde eksport uğurly öýrümçilikleri artdyrmak, elektron senagatynyň önümlerini çykarýan kärhanlar döretmek boýunça maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirmek üçin zerur çäreleriň görülmegini gaýry goýulmasy wezipeleriň bir ýökümine görkezdi. Hormatly prezidentimiz döwlet ýetişligini näki disgalary ýygtylaşdyrmak hemde puwduklary tanlyk goma geçirmek boýunça amala aşyrýan işleriň ähmiýetini belläp, degişli çäreleriň ýaklytynyň ýerine getirilmegini bir gödөгçülükde taklamagy tapşyrdy. Milli liderimiz ordaş tüzümler bilen birlikde telekeçiligi okully ösdürmek, içerki bazary özümizde öndürilýän ýokary hilli haritlar bilen doly öpçün etmek maksadyna utgoşukly işleri amala aşyrmagyň wajypdygyny belledi. Döwlet başlarymyz gözüňe tutulýan meýilnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň türkmen ykdysadyýatynyň okunly ösüşini öpüşine çekdigini, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen tügda gatnaşyklaryny giňelçekdigini aýdyp, maliýe we ykdysadyýat ministrine birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornabasary Berdimuhammedow söz berdi. Vice-premier 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň taslamasyny taýýarlamagyň barşy barada hatabat berdi. Şeýlekem hatabatyň barşynda döwlet budjetiniň girdici bölegine gözüňe tutulýan goşmasy çeşmeler, tanlyk ykdysady geçmegi çaltandyrmak, döwlet emlegini hyzmatlaşdyrmak, kärhanlary paýdary jemgyýetlerine gürmek, gymmatly kagyldylaryň bazaryny ösdürmek boýunça meýilleşdirilen işler barada aýdyldy. 2022-nji ýyl üçin Türkmenistanyň döwlet budjetiniň taslamasynda ykdysadyýatyň jemi içerki önümiň garaşlyan derejesi, durmuş ulgamyna gönükdirilmegi meýilleşdirilen terişdeleriň möçüri barada aýdyldy. Hyzgysana ýetaty maliýe resminamasynda ýöňümizdeki ýylda rehmet haklarynyň, pensiýalariň we döwlet kömek pullarynyň, talip haklarynyň möçürleriniň 10 göterim ýokarlandyrylmagynyň gözüňe tutulýanlygy habar berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, durnukly ykdysady ösüşe öpüşin etmek maksady bilen mundan meýilekde toplumlaryň çäreleriň görülmeginiň wajypdygyny belledi. 2022-nji ýyl üçin döwlet budjeti ilkinji nowatda ykdysadyýatyň mundan meýilekde ösdürilmegine, onuň hususy gurlarynyň höwüslendirilmegine, maýa oýum kuwatynyň artdyrylmagyna, durmuş ugurly ulgamyň kämilleşdirilmegine, Türkmenistanlaryň ýaşaş durmuşynyň derejesiniň we hiliniň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen uzak möhletli milli puwduklaryň hemde sewit maksatnamalaryna kesgitlenilen wezipeleri nazara almak bilen işlenip taýýarlanmalylar. Makroiqtisady görkezleriň ýygydyly seljerilmeginiň hemde geljek üçin çaklamalaryň düzülmeginiň möhümdigine aýratyn üns berildi. Milli liderimiz ykdysady ulgamyň öňüne durýan wezipeleriň ýaklytynyň öz wagtyna ýerine getirilmegi bilen bagly meseleleri bir gödөгçülükde taklamagyň wajypdygyny aýdyp, vice-premiere birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň banyklarynyň işiniň mundan meýilekde kämilleşdirilmeginiň wajypdygyna öňe çekip, bu ulgamyň idaralaryna ýöňdebarjy maglumat tehnologiýalary ulanmagyň hasabyna tanly ulgama geçmek boýunça işleri işeňleşdirmegiň zerurdygyny belledi.
ulgamda ýokary hilli hyzmatlaryň we ölümleriň görnüşleriniň giňildilmegi bank idaralarının çöňütlügini ýokalandyrmagy mümkinçilik berer diýip döwlet başçymy aýtdy. Hemde bu babatda degişli tarşyklar berdi. Döwlet başçylarynyň belleşýäli 2020-nji ýylda jemi içerki önümiň öz işlepginiň durnuklygyny üpçün etmek, durnukly ykdysady öýüş saklamak, bazar idaralaryny özgertmegi dowam etmek möhümdir. Eksport uğurly önüm öndürýän kärhanlary gollamak, şol sanyna tüwdany hemde daşary ykdysady işi höwüslendirmegiň, häzirki zaman serişlerini peýdalanmagy ýeňeltmek arkaly goşmaça maliýet aýdan ösdürmek gaýry goýulmasy çäreleriň hataryny görkezildi. Şonuň bilen birlikde döwlet başçylarymyz tüwda guramalarını täze eksport bazarlaryna önümleri iýermegi ýeňeltmäge höwüslendirmek ýoly bilen eksport uğurly önüm öndürýän kärhanlary gollamagyň wajypdygyny belledi. Milli liderimiz ýurdumyzyň durmuş ulgamynyň kämilleşdirilmegini esasy wezipeleriň biri hökümine kepitlep, bilim ulgamyny ösdürmek, saglyk goraş we beýlik ulgamlaryň maddi enzamlaryň büniýadyny döwre baplaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň dowly meçherde ýerine ýetirilmegini üpçün etmek üçin degişli çäreleri görmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, ýurdumyzyň mundan meýlekde ösdürilmegine hemde halkymyzyň abadançylygynyň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen mühim wezipeler ýerine ýetirmekde üstünlikleri arzuw etdi. Berkarar watanymyzda milli iqtisadiýetimiziň hasym kuwatlanmagyna hem berkemegine dokma senaty pudugym möhüm orny gelýär. Häzirki wagtda bu pudugy degişli kärhanalarda, içerki we daşarky bazarlarda ul eslege eýe bolan ýokary hilli önümleri öndürilýär. Lewap welaýatyna da önümçilik işlerini döwrüň ösün talaplaryna laýyklykda gurnap, ýokary netijeleri eýe bolup gelýän dokma kärhanalarynyň biri Türkmenabadyň Pamyk Erji kärhanasydyr. Bu kärhanada geçen 8 aýyň içinde 28.915.000 manatlyk önüm öndürilip, meýlama manat hasabyna 155,16 ötürüm ýerine ýetirildi. Türkmenabadyň Pamyk Erji kärhanasy gadanýan ýokary netijeleri we öndürgen ýokary hilli önümler bilen ordaş kärhanalaryň arasynda iň bir öňde barjy önümçilikleriň biridir. Bu önümçilik desgatyny iş alyp barmak, zähmet çekmek, önümçiligiň depkinini üznüksiz öpçün etmek üçin ähli mümkinçilikler dolu göz öňüne tutulandyr. Önümçilikde ekologiýa howpsuzlygyny berja etmegiň düzgünlerem ähli taraplaryň ýoly goýulandyr. Diýarymyzda hereket edýän ähli kärhanalarda bolşýaly, iň täze tehnologiýalar we innowasiýalar hasaba alynıp enjamlaşdyrylan bu kärhanada önümçilik tapgyrlary dolulugyna kämil tilsimatlaryň üstü bilen amal aşyrylýar. Gözegçilik edilýär. Munyň özü döwre wap senagat kärhanasyny önümçilik işlerini sadlaşykly ýola goýmagy mümkinçilik berýär. Dünýäň öňde barjy tilsimatlary we enjamlary bilen öpçün edilen bu kärhanada nah ýüplükliň 20-27-34 belgili görnüşler taýýarlanylýar. Ýurdumyzda ýetişdirilen paýta hasylynyň ýokary hilli önümleriň taýýarlanylmagyna ýa-da zähmet çekýän dokmaçylar her bir güni netijeli zähmet depkinlerini beslemäge çalışýarlar. Dokma kärhanasyna ýylyň başyndan bäri üstünlikli zähmet çekilip, geçen 8 aýyň içinde bu ýerde ýokary hilli nah ýüplükleriniň 2404 tonnasy taýýarlanyldy. Netijede ösüş depkini geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende 111,12 ötürüme barabar boldy. Umuman kärhanada geçen ýylyň içinde 28.915.000 manatlyk önüm öndürilip, meýilnama manat hasabyna 155,16 ötürüm ýerine ýetirildi. Bolsa olan şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk toýuna münasip zähmet sowgady bilen barýanlyklaryny görkezýär. Bu ýerde öndürilýän önümiň hiliniň ýokary bolmagyny öpçün etmegem esasy üns merkezinde durýar. Munyň üçin bolsa ýürüýte barlykhana bölümi hereket edýär. Barlykhana bölümini önümçiligiň ähli tapgyrlarynyň synaglar alınıp, ýygyderli hil barlyklary geçirilip durulýar. Bu ýerde oturdulan öňde barja synag ölçegen jamlary hil seljerşi işlerini ýokary derejede geçirmäge mümkinçilik berýär. Bu bolsa önümliň hil babatda dolu talaba laýyk bolmagyny öpçün edýär. Ma'lum bolşýaly ýokary hilli öndürilen önümler içerki we daşarky bazarda uly islegden peýdalanýar. Hut şonuň netijesinde Türkmenabadyň Pamyk Erji kärhanasyna öndürilýän ýokary hilli nah ýüplükleriniň bir bölegi sargytlary esatyna içerki bazara we bir bölegi daşary ýurtlara uğradylýar. Türkmenistan parahatçylygyň we anaçmagyň watany geliniň her bir günni zähmet üstünliklerini besleýän kärhanaň agda bir iş şuhnärmenleri zähmet çekmekde döredip berýän şeýle ajaýyp iş şertleri ulgamyň ösdirilme uğruna ýygyderli edýän aladalary üçin gahrman arkadagymda alkyşlaryny aýdýarlar.
Garaşsaz baky bitirip döwletimizde hormatly prezidentimiz halkymyzyň saglygyny gorumokda hemen berkitmekde edigderli ul aladalary diýe. Bu wagtda ýurdumyzda baý goru eýe bolan dermanlyk ösümlükleň melhemlik häsiýetleri giňden öwrenip, dürli sirişdeleri öndürmekde giň görnüşli işler durmuşa geçirilýär. Öňde goýulan maksatlardan ogranyp, Türkmenistanyň saglyk uğraşy we Derman Senaty ministrliginiň Türkmen Derman Senaty birleşiginiň Türkmenawat şäherindäki bu ýön owa senaty toplumuna da talablaýyk işler alınıp berilýär. Diýärimiziň täsin we köp görnüşli tabiaty bolmak bilen birlikde baý ösümlük dünýäsi bar. Bu ösümlükleň uly topory dermanlyk serişdeleriniň eksilmez goru bolup durýar. Halkymyzyň saglygyny gorumokda taýsy tagyllary diýen hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň dermanlyk ösümlükleri adly ilmi ensiklopediýa köp tomly kitabyna ýurdumyzda dermanlyk ösümlükleň duş gelýän ýerleri, häsiýeti, düzümi we ulanş usullary barada giňişliğini billep geçýär. Şolaryň arasyna eň dünya belli dermanlyk ösümlükleň biri müň bir derdiň dermany hasaplanýan bu ýön ösümlügidir. Ýurdumyzda şu günne bu ösümlük alimler we ilmi işgärler tarapyndan giňden öwrenilmek bilen dermanlyk serişdelerini taýýarlamakda uly görümli işler durmuşa geçirilýär. Bu ýön ösümlügi kösükler maşgalasynyň bu ýöne ugruny degişli bolup, köp ýyllyk otçumyk ösümlük hasaplanyp, oň dünýäde 15 görnüşi aýan edilenler. Bu ösümlük bir ösýän ýerine 10 ýyla goly ösmek bilen häsiýetlenýär. Biziň ýurdumyzda bolsa bu ýöniň esasen 4 görnüşi duş gelýär. Bu ýöniň 2 görnüşi esasen süýji bu ýön senagy taýdan ähmiýetlidir. Dermanlyk hökmünde oň kökü peýdalanylýar. Bu ýön köküniň ýakymly isi bolup, açyk sary rengi bar. Bu ýön köküniň dermanlyk häsiýeti oň düzüminde köp mukdarda gliserizin maddasynyň bolmagy bilen tapawutlanýar. Ol özüne güýçli süýjüligi saklaýan madda bolup, adaty şeker kantdan 50 esse güýçlidir. Şeýlede oň düzümine 23 sany eredici maddalar saklanyp, dermanlyk serişdeleri bolan glukoza, peptin maddalary, efir ýaglary, C vitamin, krahmal ýaly ýene-de birnäçe maddalar duş gelýär. Bu ýön halyk hojalygynyň 20-den gowrak puwdugyny şol sany konditor önümlerini öndürmekde giňden ulanylýar. Ýurdumyzda beýleki birnäçe görnüşli dermanlyk ösümlükleri bilen birlikde bu ýön dermanlyk ösümliginiň hem senagat esasyna innowasion usullar bilen önümçiliginiň ýoly goýulyny bellemek hasam ýakymlydyr. Muňa bolsa ýurdumyzyň Liverpool aýatynda hereket edýän Türkmenistanyň saglyk uğraşy we Derman Senaty ministrliginiň Türkmen Derman Senaty birleşiginiň Türkmenawat şäherindäki bu ýön owa senaty toplumuna alınıp berilýän işleri mysal getirmek bolar. Şoň köwüne bu ýerde döwrewap enjamlanan kömek bilen bu ýön kökünden toşup, bu ýön köküniň gowy ekstrakty, köküň gowradylan ballyklary, gysylyp boğulan görnüşleri, köküň dogrulan görnüşi ýaly önümler öndürilýär. Umumyň bu ýerde bu ýön kökünden jemi 8 görnüşli dermanlyk serişdeleň melhemlik çaýlyň we toşupluň önümçiligi ýoly goýulandyr. Ýurdumyzyň şeýle tabiiy baýlyklarynyň peýdalanyp elatyň saglygyny gorumokda hemen berkitmekde taýsy taglary diýen gahrman arkadamyzda ýyleşlerimiz alkyşlaryny we hoşallyklaryny beýan edýärler. Türkmenistan parahatçylygyň öňçmen watyna gelinde gahrman arkadamyzyň berýän giň gollawlar netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyny aýratyn öňe berilip, hususy kärhanalardaky ýokary tehnologiýaly enjamlarda öňürilýän dürli görüşli haritlary içerki bazarlarymyzda uly isleg bildirilýär. Halkymyzyň uly isleg bildirýän haritlarynyň hataryny aýakap önümlerim uly orun tutýar. Haritlik derejesi ýokary bolan aýakap önümlerini öndürmekde Mary şäherindäki gerçek harit nişanly aýakap önümçilik kärhanasyna da dürli görnüşli aýakaplar öndürilip halkymyza ýetirilýär. Bazar ykdysady şertlerine öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýolgoýan hemde Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mary şäherindäki gerçek harit nişany aýakap önümlerini öndürýän önümçilik kärhanasynyň önümleri hem hil taýdan öz bolşulygy bilen tapawutlanýar. Bu husus kärhananyň agdy bir işleri, kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly dürli ölçegde öndürýän aýakap önümlerini halkymyza ýygydaly ködürleýärler. Husus kärhanada önümçilik bölümleriniň 8 bolup, olarda ýaş günärmenleriň birnäçesi zähmet çekýär. Bu bölümler tutuşlugyna daşary ýurtlaryň aýakap öndürýän kämil tehnologiýaly enjamlary bilen üpçün edilip, olaryň kömegi arkaly ýokary hili aýakaplaryň 600-den gowrak görnüşi öndürilýär. Kärhanada aýakaplaryň üstki bölegini dokumak, aýakaplaryň peteklerini taýinlamak we boýamak, nagşylamak, gaş bezegler bilen timarlamak, aýakaplaryň aşaky böleklerini guýmak ýaly işler utgoşykly anyp barlýar.
Kärhanada lazer şöklülü injamın kömegi bilen ayakkap önümlerini bezemek we naşlamak işlerem sağlaşykly ýoly goýulýar. Dewrebap ewuşgan ayakkaplar önürmekde emel deri, dörlü renkli ýüpler we ferişteler çiğmal hökmünde ulanylýar. Şeýle-de ýurdumyň çägindäki dokma toplumlaryna önürlýän jinsi matasy we nak ýüplüklerem önürlýän ayakkaplaryň esasy çiğmallar bolup durýar. Kärhananyň önürjülükli işleýän bölümleriniň birem tikinçilik bölümdir. Bir ýerde mektebe çenli çağılar, mektep okuwçylary we ýetginjekler, gelin gyýlar, erkek adamlar üçin ýetlenen ayakkaplaryň bedek işler ýerine ýetirilýär. Şeýle-de bu kärhanada ähli pasyllara ýetlenen ayakkaplar taýýarlanýar. Bu kärhanada zähmet çeken hususiýetçileriň irginsiz gözlegleri netijesinde göze gelegli döwrebap sport ayakkaplaryny şeýle-de saglygy oluş ulgamynyň işgäleri üçin ýürüte ayakkaplar öňürmek işlerem göwnüja ýoly goýulypdyr. Her wagtda gerçek harit nişany ayakkap önümlerini önürýän bu husus kärhanada her aýda dörli ölçegli ayakkaplaryň 900 000 jübüti önürýär. Bu ayakkaplar içerki bazarlarymyzda ulus segwillerleýän haritlardyr. Kärhananyň işleri öz önürýän ýokary hilli ayakkaplarynyň belli bir bölegini daşary ýurtlaryň bir näçesine de eksport edýärler. Husus kärhananyň işleri husus ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada döredýän ähli mümkinçilikler üçin hormat prezidentimde alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçilik ulgamy milli ykdysadyatymyzyň möhüm bölegine öwrüli. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha işçileşmegini tejetine täze iş orunlary köpelip, bäsleşigi ukyply öňümleň önürüşi barhartya döwlet başlarymyzyň güneşli diýarymyzda telekeçiligi ösdürmek hakyna kabul edýän el ýurt bäkitli kararlary Ahal welaýatynyň telekeçileriniň köp mukdarda ýokary hilli öňümleri önürmek baradaky höwüslerini has belende göterýär. Ahal welaýatynyň Änew şäherindäki Bars hususy kärhanasy soňky ýyllarda önürýän önümleriniň ýokary hilligi bilen ýylar arasynda giňden tanylýar. Dünýäniň ösen ýurtlarynyň iň kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada ýylatyň köp hissegi bildirýän süýji kökü önümleriniň bir näçe görnüşler önürlýär. Hassa aqygy kärhanada keks önümleriniň Bars toýpay hemde kerwen ýaly görnüşleriniň 25 we 40 gram agramdaky owadan gaplary ýerleşdirilen görnüşlerini önürmeklik ýoly goýulan. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň beýasy, ýagny taýýarlaýjy, garagy, bişirji, sowadyjy hemde gaplayjy bölümler bolup, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulda dolanyrlýar. Kärhanada önürlýän keks önümleriniň miweli şokolad, hurşly şokolad, örtülen şokolad, hurşly hemde şokolad örtülen karamel, hurşly görnüşleri bolup, bu önümler aljylaryň arasyna ulüssege eýe bolýar. Kärhanada ýylatyň köp hissegi bildirýän önümleriniň biri bolan şokoladyň we oň ergin görnüşleriniň ençemesi önürlýär. Telekeçi kärhanada şokolad önümleriniň Bars, toýpay, maral we aýjyk ýaly görnüşleri şeýle-de ergin şokoladlaryň 250, 400, 450 gram hemde 1 kilogramlyk aramdaky owadan gutularda ýerleşdirilen görnüşleri önürlýär. Bir ýerde önürlýän ýokary hilli önümler şertnamalar esasynda ýurdumynyň paýtagty Aşgabat şäherine hemde welaýatlary uradylýar. Kärhanada önürlýän ýokary hilli önümleriň ýyl günümiziň toý saçaklaryny bedäp durmagy, bu önümleri önürýän işi hünärmenleriň ihhlaslarynyň hem zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýäniniň aýdyn şaýady bolýar. Her wagtda kärhanada işler çalşyk esasynda anyp barlýar. İşleri barha ilerleýän bu kärhanada geljekde ýyla tarapyndan has köp issegi bildirilýän süýji kökü önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmagy gözüne tutulýar. Hormatlar hadamyzyň özleri hakda edýän bimeşör aladylarynyň ruhlanan kärhananyň agry hem zähmetseýär işgärläriniň janipkeşlik bilen çekýän zähmetleri, olaryň Türkmenistan parahatçylygyň we nanşman watan ýylyna da öz öňlerine goýan asly maksatlarynyň murat tapşykdygyna bolan anan pogtalanýar. Hormatly prezidentimiz ykdysadyýatyň döwleti degişli däl ulgamyny ösdürmäge de hemişe ulans berýär. Munyň özü aýratyn şogly zähmet ýeňişlerini gazanmagy mümkinçilikleri diýe. Öler hakdaky alada jogaýt edip gaýratly zähmet çekýän telekeçiler ýurdumyzyň daşy vilayatyna da ykdysady ösüşlere sallamly goşun goşýarlar. Olar Türkmenistan parahatçylyk onaşmaň watany ýylynda täze zähmet ýeňişlerini ynamly barýarlar. Olaryň arasynda dürli görnüşli senagat önümlerini önürýän kärhanalyň bolmagy hasam gowunurjydyr. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Gowadagy etrafyndaky Türkmen şarwa hususy kärhanasy şolaň biridir.
Türkmenistan parahatçylygyň we näşmäň wataní ýeline welaýatyň telekeçileri durly görnüşli önümleň mukdarynyň artyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu gurda Daşoğlu welaýatynyň Gowadag etrawyna ýerleşen Türkmen Çarwy hususy kärhanasy özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada işleýän hünerini ökde telekeçileň önürýän durly görnüşli önümleri ila tarapynyň ýokary isleg bilen alınýar. Bagtyarlyk döwrümde her bir öýüniň bezegine urulan mebelleri önürýän Türkmen Çarwy hususy kärhanasyna zähmet çekýän hünermenden aglawy bölegi ýaşardan ibaret bolup durýar. Bolsa ýaşary iş orunlary bilen öpçün etmekde oňy netijeler berýär. Kärhanada dünýä ülgülerine laýyk gelýän enjamlar oturdulyp, ýürüte kompýuter bilen mebelleň durly görnüşleri taýýarlanylýar. Olaň arasyna pençereler, gapylar, mebel önümleri bar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha batly tepkinlere eýe bolýar. Olaň gözlegli işleriniň netijesinde mebelleň, aýna gapylaň täze, dowrabap görnüşleriniň öňürilip başlanmagy, ähli önümleň ýokary hil derejesinde bolmagy bellenilmäge münasipdir. Kärhanada harit dolanşygynyň ösüş tepkinemi berja edilýän işleň mukdarym ýygydarly artýar. Bu bolsa Türkmen Çarwy hususy kärhanasynyň zähmet süýür hünärmenleriniň täze belentlikleri tarap anamly barýanlyklaryny aňladýar. Bu bolsa şanly garaşalymyzyň 30 ýyllyk toýuny, hususy kärhananyň zähmet süýür hünärmenleriniň münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlandyklарyndan habar berýär. Durdurýan ähli şertler üçin kärhana hünärmenleri milli lidermize alkyş sözlerini aýdýarlar. Yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň çäklerini dörli çärelere ýeňlendirýär. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli künjeklerini yol hereketiniň howpsuzlygynyň öpçün edilmegine gönükdirlendir. Bir aýlygyň çäklerine tutuş ýurdumyz boýunça ýollarda öýüň alyp barmagyň düzgünleri ýol hereketine atnaşylaryň her biriniň howpsuzlygy üçin şahsy jogapkärçiligine düşünmegini wagt etmäge hem-de jemgyýetimizde ornaşdyrmaga gönükdirilen çäkler giňden ýaýlanylýar. Ýurdumynyň şerî işler, bilim ministrlikleriniň taýýarlan beýnamasy boýunça ýokary okul mekdeplerine, edara kärhanalarda, mekdeplerde geçirilýän çäkler işin käseti bilen tapawutlanýar. Yol hereketiniň howpsuzlygynyň umumy milli çäresi watanymyzda insan hakynaky aladanyň, oň ygtybaly goraglygynyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýanynyň ýene de bir aýdyn futnamasydyr. Jemgyýetimizde ýolda özüňi alyp barmagyň ýokary medeniýetini wagt etmäge, her bir raýatyň ýol hereketiniň howpsuzlygyna şahsy jogapkärçiligine düşünmegine gönükdirilen maksatnamaly çäkler giňden ýaýlanylýar. Ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň çäklerini paýtagtymyzda hemde welaýatlerde uluglaryň gatnawlaryny gadalaşdyrmak, piýada ýolagçylaryň hemde sürüjileriň ýol hereketiniň gadalary baradaky düşünjelerini ýokalandyrmak boýunça çäkler ýygydarly geçirilýär. Bir aýlyk ýurdumynyň ähli künjeklerini ýol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine, raýatlarymyzyň aýratyna ýaşlaryň ugurda giň düşünje almaklaryna gönükdirilendir. Türkmenistanyň Sağlyk Goraş we Derman Senaty bilim içeri işler ministrlikleriniň kärdaşa kılıçlaryny milli merkeziniň hemde Magtumuladyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň birlikde guramaklaryna geçirilýän arasaçylyk sağlygyň gyrywy atly wagnysyga duşlary işin käsete wesenýär. Sağlandırmış ýöregelerini, arasaçylyk tertip düzgünlerini, ýol hereketiniň howpsuzlygyny wagnysyga etmek we mewsimden keselleriň öňüne almak barada gurrunlar, duşlaryň özüni düzýär. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 14-nji sentýarda saat 20-den 15-nji sentýarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Hawa maglumaty ulunyň berýän habar bilen tanış boluň. Balqan welaýatyna az bulutly hawa bolup deňrad güneterden teýle sekundda 7-10 km ýetýän şemal ösür. Hawa gejatine 19-24 gradus, gündüzine 31-36 gradus, kenary etraplaryna 25-30 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyna az bulutly hawa bolup deňrad güneterden teýle sekundda 6-11 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gejatine 17-20 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna açyk hawa bolup deňrad güneterden teýle sekundda 7-10 km ýetýän şemal ösür. Hawa gejatine 13-18 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar.
Lewap vilayetine az bulutly hawa bolup, demnaz günogdan teýlesi günte 6-11 metr ýetýän şemal öser hawa gejesine 13-18 gradus gündüzüne 31-36 gradus maýly bolar. Daşo vilayetine açyk hawa bolup, demnaz günogdan teýlesi günte 5-10 metr ýetýän şemal öser hawa gejesine 12-17 gradus gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Paytahtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup, demnaz günlerden teýlesi günte 7-10 metr ýetýän şemal öser hawa gejesine 18-20 gradus gündüzüne 33-35 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar göz paslyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ütgüýäniňi nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 8 göterim artmagy bilen baglaşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bileýjek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň eslenip paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şoňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlar dösüşlere weslenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.